Bismillahirrahmanirrahim. 35-nji jilide Hz. Ýusuf aleyhisselamyň sergüzeşti zindigisinde. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu tallahi laqad atarakallahu aleyna we in kunna lehatiin. Qala la tathriba aleýkumul ýewm, ýagfirullahu lekum, we huwe erhamur rahimin. Hezreti Ýusuf aleýhissalamyň nihaýatan Hezreti Ýusuflygy doganlarda doganlarynyň patyşah bolanlygy bular hakyt aşkar bolup Geň galyp, gaňrylyp, gaňrylyp gözläp, ahyr zordan tanydylar. A inneke le ente Ýusuf? Çyndan sen Ýusufmy? Kale ene Ýusuf. Hawa, men Ýusuf diýdi. Bu de meň doganym. Şek etmäň, ýagny men çyndan şo Ýusuf. Siz bize form etdiňiz, jür etdiňiz, falan etdiňiz, hiç bir zady agzamady diýdi. O geçen eden ýamanlyklary, Telekelikleri ýagny oturyp sen özüňi şoň ýerine goýsaň biziň edibiljek işimiz däl. Biziň edibiljek işimiz däl. Biziň aramyzda aýdylýan gürrüň näme? Özi çyndan-da şeýle. Pyçaň ýarasy bitýä, emma kefiň ýarasy bar-da, Murat ynjydypdyr. Ol hiç wagtda ýadyndan çykmasa kyn. Indi bu tada bular doganlary Hazreti Ýusuf aleyhissalama nagadar zulum edipdirler. Ýumruk galjak oglanka, o-da pygamberiň ogly. Eltmez bir guýa oklamaly. Aç susuz üçin şu tada bolmaly. Ondan soň äkidip muny gul diýip satmaly. Otam şu gadar kynçylyk. Ondan soňra ol Aziz Mısryň zenanynyň süren o gürrüň, ondan gel zyndanda bir rowaýata 7 ýyl, bir rowaýata 9 ýyl dillaň satda, dillaň satjak 7 ýyl zyndanda ýatypdyr diýýär. 9 ýyl zyndanda ýatypdyr diýýär. Şo gadar narahatçylar, perişanylar bilen ne ýene-de ştada Hz. Ýusuf aleyhisselam hiç bir ýüzüne getirmäni Näme diýdi diýýär? Kad mennallahu aleýna, bişek Allah bize minnet etdi. Innehu men ýettaki we ýasbir, ýagdaý şeýle her kim tagwa ygtyýar etse we ýasbir, kynçylyklaryň öňünde, muşkilatlaryň öňünde sabr etse, fe innallaha la yudi'u ajral muhsinin. Bişek Allah Taala nikukarlaryň padaşyny zaýa etjek däl. Ýani bir adam muhlis bolsa, Muşkilatlar boljak, çünki ynsany Allah Taala imtihan etdi. Narahatlylar boljak, ýöne ahyryň näme boljak? Ahyry ynsanyň Allah Taala hepsi etjek, hem dünýede hem ahyratda seni serbülend etjek. Otam şundan Ýusa Aleyhisselam doganlara ant içip aýtdylar diýär. Tallahi, indi türkmençilikde bir arada ştada bir ýalňyşlyk bar. Walla bille tille diýer türkmen. Bilýärmi? Şo walla billesi dogry şoň. Ýene tille diýmeliler şony. Tallahi diýilýär. Ýöne galyben ol asa şonuň şu suratynda aýdylýar-da. Ýöne bir wagtda aýtmaly bolsak, wallahi ýerine walla bille talla diýmeli şoňa. Lafzy Kurany dogrusu suratynda gelýär. Ýöne wallahi Allaha kasam, billahi Allaha kasam, tallahi Allaha kasam. Üçüsi Allaha kasam içmeklik şoň. Otam şonda Kasam içip aýtdylar diýýär. Kalu, doganlar aýtdylar, Tallahi, Allah bilen kasam, Laqad atarakallahu aleýna, bişek Allah Taala seni bize terjih berip, seni ullady. We in kunna la hatiin. Bidun şek gaty biz gaty günäkär, gaty ýalňyşdyk biz. Başyny eňip doganlygyň öňünde durlar. Näme diýmeli indi? Biz bolsak näme diýerdik? Pygamber aleyhisselam-da eýnen şuňa meňzeş kefi wagty ki Mekgäni feth edende aýdypdy. Ýusup aleyhisselam doganlaryna dolanyp näme diýýär? Kale la tasriba aleykumul ýewm. Size hiç bir serzeneş ýok. Belki olara haýyr doga etdi diýdi. Ýagfirullahu lekum. Allah sizi maaf etsin. We huwa erhamur rahimin. Allah mehriban terini mehribanan. Wagty ki Pygamber aleyhisselam da şu Mekgede 13 ýyllap horlapdyr şony. Ondan wagtyka soňram Allah Taala pygamberimize nusret berýär, yzzat berýär, gelýär, Mekgäni feth etýärler. O bir azim bir embuh leşger bilen gelýärler, Mekgäniň içine dahyl bolýarlar. Şonda pygamber salam girmäkä öňçäk bir närsäni buşluk beripdir. Her kim Ebu Sufýanyň öýüne girse, şol amanda, radiyallahu anhu. O her kim öz öýüne girse şol amanda, her kim Mesjid-i Harama girse şol amanda. Hom ahyrda Pygamber Mekge'ni feth edip alyp, indi öýdäki duran adam hem imansyz, zenanalar, erkekler näme etmeli? Baryp beýet etmeli. Näme diýsek ganyma? Näme aýtsak baryp pygamber? Otam şonda pygamberin öwüne barýarlar. Onda özüňiz aýdyň diýýärdi şonda. Näme edeýin siz bilen? Näme mamla etmeli siz bilen? Onda sen bir sylagly, sylaglynyň ogly. Hawa. Şu forum Pygamber sallallahu aleyhi tarif etýärdi. Ondan şonda Pygamber näme diýýär? Antumut tulaqa. Siz hemmejiň azatçydyr siz. Baryň gidiň. La tatriba aleykumul ýawm. Size hiç bir serzenişi ýok. Baryň siz hemmejiň azat diýip Pygamber sallallahu azat edip goýberýär. Hiç haýsyna zat diýmeýär. Ýani şi pygamberleň ahlaklary. Ki bir-de bir narahaty ýetişende, zat edende, hatdil imkan näme etmeklik gerek? Gözeş etmeklik gerek. Şu bir öz jaýynda bir ulukan bir ahlak. Kale la tetribe aleykumul ýewm, ýagfirullahu lekum, we huwe erhamur rahimin. Ýusup aleyhisselam indi şu dada bir däne öz mucizesini Allah Taala Ýusup aleyhisselamdan aşkar etdi. Mucize kimiň fe'li? Allanyň fe'li. Mucize Allanyň işi. Pygamberlerde hiç bir ygtyýar ýok özünde mucize aşkar etmek. Ondan üstada Hazreti Ýusup aleyhisselamyň bir rowaýata görä, ulamalar bir tewjihişi şuň awadanlygy jennetdenmişdik diýýär. Awadanlyk bir has awadanlyk bir ýeriň ýüzünde tapyljak zat däl. Ondan şu her bir könekde geýse, şonda eser tapylýarmyş şekilde. Ondan Ýusup aleyhisselam näme diýdi? Ki gidiň, äkidiň men şu könegimi dädemiň ýüzüne oklaň şony. Ki eger dädemiň ýüzüne şu men könegimi oklasaňyz näme boljak? Şi şoň gözi açylar diýdi. Bir rowaýatda şol ulamalar towjih edipdirler. Ýene bir rowaýatda gelýär ki şu Hazreti Ýusup aleyhisselamyň geýip beren könegi Ibrahim aleyhisselamyň könegimişdir. Wagty ki Ibrahim aleyhisselam Nemrudy zalym könek zadyny çykaryp odaklanda, otam ol Allah Taalanyň emrine ot gülüstan bolup, jennetden Hazreti Ibrahim aleyhisselam könek geýdiripdir. Otam şo könek arkadan arka kime ýetýär? Hazreti Ishak aleyhisselam ýetipdir. Ishakdan Ýakup aleyhisselama, Ýakup aleyhisselam da şo könegi Hazreti Ýusup aleyhisselamyň ýanyna bir form özüne bukjajyk edip, bir edip dogrulap barahym şoň ýanyna goýupdyr diýip. Bu da şoň ýanyna galypdyr. Oňam şol könek diýä geýip beren könegi, indi şu könegi eltseň dädeň ýüzüne oklaň. O näme diýdi? Jennetden gelen könek. We şu näme? Eger şoň ýüzüne oklasaňyz, şuň bereketine göz açyljak diýipdir. Onsoň şol Allanyň emrine ştada Hazreti Ýusup aleyhisselam destur berýär. Izhabu bi kamisi hada. Baryň, äkidiň şu meň könegimi. Eltseň näme ediň? Fe alquhu ala wajhi abi, oklaň meň atamyň ýüzüne, ýati basira, göz açylar atam diýipdir. We tuni bi ahlikum ejmain, bar ýoguňyzda öwrülen geliň. Şu otady Kenan bir oba, Filistiniň bir obalarynyň biri. Daraň diýlen horluk ýer, Hulasa düzçülik, düzçülik. Şäher dälmişdik. Hazreti Ýusup aleyhisselam näme diýdi? We'tuni bi ahlikum ecmaîn. Bar ýok, hanybada bollaň, geliň diýip diýýär. Onsoň şondan ýola salmaly bolanlaryna ýola salýarlar. Ýola salnanda näme form bolýar? 200 däne düýe dagy ştadan hulasa iýer, içer, geýer, gerek zatlary berip, Allaň gidiň, öwrülip-de bar ýogyny geliň diýipdir. Onsoň şony ýüki ýükläp, Hazreti Ýusup aleyhisselam bir leşger ýalak edip bulary iberýär. Oňam tagryban 93 nefer dagy heleý erkek bolup, olar da öwrülip gaýtýarlar. Ýöne öwrülip gaýtmaka ştada bir gürrüň bolupdyr. Gürrüň näme? Şu Müsürden Hazreti Ýusup aleyhisselamyň, ýa-ni notada Ýahudiýa diýen, Ýahuda diýen bir dogany bar. Şol Ýahuda diýen dogany awwalla Ýusup aleyhisselamyň ýalandan könegini gana bulap, hä goýnuň ganyna buladylar-da, Eltip-de dädesine hawa, ine kem şoň könegi bidemin kedip ýalandan gan bilen elten, şol şo Ýahuda eltipdir diýýär. Keşit doganmyzy möjek iýdi diýip. Oňa aýdypdyr diýýär, şo könegi elten men, bu könegi men äkitjek diýip aýtdy. Awal şo könegi gana bulap ýalandan atam men alladym, indi-de men şu könegi men özüm äkitjek diýip, şondan diýýär, ugra ýola düşýärler, şol Müsüre garşy. Müsürden ýaňky Kenana garşy. Onam şondan ugrany şodur, Allanyň emrine Şyh Ýusuf sen köneginiň yzy baryp tagryban 300 kilometr da bar diýär. 300 kilometr da bar diýär. Baryp diýär şo dagda ýetdi diýär. Ýakup aleyhisselam burnuna ys gelýär. Onam ony. Aňlaýar şeýle-şeýle, näme diýýär? Daş-töweregindäkiler Ýusubyň ysy gelýär diýýär. Daş-töweregindäkiler diýip diýýär, sen garryýan adam. Ýok, ýok gürrüňler aýdyp dur. Ýusubyň ysy näleýär? Şu hemişe öz hyýalatynda gezip ýören Ýusuf men bir wagt görjek, bir wagt Allah şo maňa ýetirer, bir wagt falan eder. Bu-da seň öz bir tahaýýulatyň. Welemma fasalatil ir, ol wagtyky kerwen ýola düşüp ugrady. Kale abuhum, olaň atasy Ýakup aleyhisselam aýtdy diýýär, Inni le ajidu riha Ýusufa, men gatan Ýusubyň hoşboý ysyn men tapýan, Ýusubyň ysy meň burnuma gelip dur. Lawla an tufannidun. Aý garrypdyr bir samsyklap otyrdy diýmeseňiz, çyndan men Ýusup aleyhisselamyň, Ýusubyň ysy meň burnuma gelýär. Doganlar aýtdy-da, Kalu tallahi inneke lefi zalalikel kadim. Eý, sen-de şu öňki gürrüňleň bilen wallahi ýerine. El çekjek ýersen şu Ýusup, Ýusup diýip diýä, bular ýamaşjadan diýe ýazgarmany durdular. Onam ştada bir gürrüň şi. Ne form bolýar ahym şi? Ýakup aleyhisselam pygamber. Onam üç gün şo tada Kenanyň guýusynda ýatyrlar, daş ýerde däl. Üç gün şo tada ýatyr. Şoň ýeri gelmäpdir. Emma bu tada näçe günlük ýola. Bu gelip dur, şu mana Teheran ýaly. 300 kilometr da bolsa, şu Teheranyň 300-350 kilometr şondan kän däl şeýle. Şun ýalak bir daş ýol. Şundan soň ýeti gelmeli. Şu näme delil diýe, şu delil ki pygamberleň mucizesi ihtiýary däl. Hem nädekem ýakynjakdan ýa şu guýdaky bilamallar şu. Biz pygamberler de eger Allah Taala bildirmese hiç bir biljek zatlary ýok. Ondan şu taýdan Kur'anda bar ahim şon açyklananda tilke min enba'il gaýb gelýär. Şun suranda ahyragynda da eýni şu gürrüň gelýär işte. Zalike min enba'il gaýb. Şu gaýbyň habarlary şu diýýär. Biz gaýypdan habar gelmeklik şu kim tarapdan gelmeli? Allah tarapdan gelmeli. Eger pygamberler özünden bir zat bilýän bolsa gaýypdan, onda Ýakup aleyhisselam her wagtda näme ederdi? Bilerdi. Bu zamanda näzire pir oturan ýerinden hemme zady bilýärdi. Ýakup aleyhisselam pygamber. Pygamber bolup ştada guýuda ýatyr. Guýudan habar ýok. O bu näjile pir bolmaly ki gapydan girmäkäň ýüregiňdäki hemme zatdan habary bar. Ýakup aleyhisselam pygamber bolup oty aňyrdan ýalandan goýnuň ganyna bulap gelýärler. Ant içip bilmeýärsiňiz, çyndan siz şeýdipdirsiňiz diýip. Siziň ýöne nefsiňiziň ugruna gidip eden işiňiz diýip. Emma bu tada men pir diýip oturmaly, odam wada ştada şu Kur'an bar ahim terezisi. Rabbim Allah da Kur'anda näme diýýär? Wazinu bil qistasil mustaqim. Dogry terezi bilen çekin diýýär. Pamyň bir terezisi bar, gyzylyň bir terezisi bar. Fikriň, endişäň, imanyň, agydaň da bir terezisi bar. Şu tereziň başyna barmaly, odam şonda agram berse kabul etmeli. Ýok hem näme? Men şony red etmeli musulman dogan. Ondan şu bärdäki aýdylýan gürrüňler bar. Elham diýip bir mesele bar. Ki biriniň ýüregine düşäýýär-de birden. Ýürege düşmek her kimde bolýar. Oňa hetmi weli bolmak gerek däl. Şu wagt sen özüň-de otyrkaň birden-de, birden ýüregiňe bir zat düşýär. Ony soran näme, ýüregime düşse diýip otyrsyň. Indi bolmaka, tesadüf bolmaka, ýene bir zat bolmaka, ýüregime düşdi diýip aýtýar-da. Şu ýürege düşmeklik her bir ynsanda bolýan zat. O tarapyň weliligini delille, ýa umur aňrybaş Hudaýa ýakynlygyny delille. Belki näme, ol hem bir gaýry-ygtyýary zat, ynsanda-da bolýan zat, ynsana ýakyn bendelerde bolýan zat, ynsanda daş bendelerde bolýan zat, musulman dogan. Ol hiç zat däl. Hawa. Şondan aýtla diýýär, bu seň awalky aýdyp beren gürrüň. Şondan gelýär, gelýär, kerwen gelip ýetýär. Otam gelip ýetende aňyrdan Ýahuda gelip-de, ýaňky Könegi diýýär, Hezreti Ýakup aleýhissalamyň ýüzüne oklady, Allanyň emrine ýaňky Ýakup aleýhissalamyň diýýär, gözi diýýär, açyldy diýýär. O şonda aýtdy diýýär ki, men awalda aýdypdym ki, men siziň bilmeýän zatlaryňyzy men bilýän. Felemma an ja'al bashir ol wagty ki ýaň buşluk berýän geldi, alqahu ala wajhihi ýaňky könegi Ýakup aleýhissalamyň ýüzüne oklady, fertedde basira göz açyldy diýýär şonda. Şonda göz açyp, tekmil hemme zady görende, Kale alem aqul lekum, Ýakup aleýhissalam aýtdy, Aýa men size awal aýtmapdymmy? Inni a'lemu minallahi ma la ta'lemun. Bişek Allah Taaladan men bilýän siziň bilmeýän zatlaryňyzy. Awal men size aýdypdym. Doganlar bu tada indi öwrülip gelen adamma-da, nämäň nämeleri belli boldy, dädejan. Näme? Galu ýa abana istagfir lana zunubana. Aýtdylar, eý dädemiz, istagfir lana zunubana. Sen-de biziň günälerimiziň hakynda istigfar talap et. Ki biz ýalňyşdyk. Biz gaty ýalňyşdyk. Seň ogluň şu form juda etdik. Şu form saňa zulum boldy. Inna kunna hatiin. Däde biz çyndan ýalňyşdyk. Sen-de bize maafi talap et Allahdan diýdiler. Indi şu taýda bolsa şu tebessülüň gürrüňi. Tebessül bi duaý salihin. Bir gawy adama, ýagşy adama sen-de maňa doga et diýip-de baranyň, şunda bir irat ýok eken. Bir ýagşy adama. Hemçäki bir-biriňe doga etdirýärsiň, awunjaklara doga etdirýärsiň, olakan-da birine doga et diýip aýdanyň, şuňa diýerler tebessül-i sehi, şunda bir irat ýok. Şonda Ýakup aleyhisselam näme diýdi? Kale, sewfe estagfiru lekum Rabbi. Geljekde men size istagfar talap ederin diýdi. Şu wagt etmedi diýdi. Näme diýip şu wagt etmedi diýýär? Onda iki däne towsiýe edipdirler. Biräşi, şular Ýusup aleyhisselama zulum edildi. Oňa hakkun nas diýýär-de. Indi oň bagyşlanyny bagyşlamadygy belli däl heniz. Eger o bagyşlamadyk bolsa, men dogadanyň peýdasy ýok. Şu wagtda şeýle. Şu wagtda biz ýöne özümiz toba etýäs. Eger şu biziň toba etmeli zadymyzyň mejmuasynda merdimiň haky bolsa, aýalyň haky bolsa, doganyň haky bolsa, dostuň haky bolsa, 1001 däne estagfirullah diýeniň bolmaýar. Ýa Allah meni bagyşla. Allah Taala Rabbim ştada hukukun nasy hiç wagtda geçmeýär Hudaý Taala. Adamlaň hakyny geçmeýär. We biz adamlaň haky diýemizde bar ahym biz pikir etýäs-de, fakat şi pulaw, hulasa hakyň ýene bir zadyňmyka, ýerow, bize bulaki jaýynda gerek ki, gyýbat-da şoň biri, töhmet-de şoň biri, göwün agyrtma-da şoň biri. Bir adamyň gyýbatyny edipdir. Şondan hetmin halaly talap etmeli. Eger dogry toba etjek bolsak. Ozam-da bar, elbetde oňa-da baryp palany men seň gyýbatyňy etdim ha. Sen bagyşla diýip aýtmaly däl. Belki näme diýmeli diýer ki, şeýle şeýle adamçylyk, o ýan bu ýan yzdan bu ýana gürrüň bolaýýar. Ýa senden gürrüň bolanda bir wagtda bir jenjebede oturaýýar. Hulasa kep, hulasa turup bilemzok. Hulasa dost hakyňy sen maaf edeweri. Bizi sen bagyşlaweri diýip şoparym şondan hetmin halaly talap etmeli. Beter bir möhüm mesele. Aýallaryň da hakynda beter habardar bolmaly. Aýallar bar, şu zenan oglan uşak şu wagt saklamasy beter gyn daş. Otam şu öýde bar, ahy şu öýe baraňda şu entejik bolsa, bilany siz bir siz bizden sorýarlar, zat etýärler. Najur zulum etýärler bilýär şu aýallar. Bir wagt duzly bolupdyr, nahar bilen duzlyrak bolupdyr. Aýtýan wagtyň bolmapdyr, şoň gyýyk-çyg edip, Hudaý saklasyn süýndürip berýärler bar diýip aýallar. Hudaý saklasyn diýen. Beter bir zulum daş. Eger ehýanan aýalyň da hakynda kemçilik etsek, şondan da barahym hiç bir erkeklik öz jaýynda du. Ýöne Hudaý bilen öz arasyndaky mamlany dograltmaly, şoňa bagyşla diýip aýtmaly. Şonuň bar hatmi ýüregini ele almak gerek musulman dogan. Hawa, näme diýdi? Ýa abana estagfir lana zunubana. Biziň günälerimiz hakynda istigfar talap et. Ki biz gaty ýalňyşdyk. Kale sawfa estagfiru lakum rabbi. Ondan soramaly, şaýatynyň hakyny geçmedik bol. Bir tewjihine şunu aýtdyrlar. Bir tewjihine diýipdirler, ýok, şi daňdan. Gijäni her wagtda üç bölsek, şu hisse ahyry şep Rabbim Allah öz asmany dünýä has bir tecelli etýär diýýär Allah Taala. Ki heý bir hel min mustagfirin, heý bir günäden toba etjek barmy? Heý bir doga etjek barmy? Şonda men size doga ederin diýipdir. Şu wagt indi ýuwaş-ýuwaş gijäň uzaklygy elden gitip barýar, bilýäňmi? Gijäň uzaklygy elden gitip barýar. Heniz ekän giçde. Şu türk täçlerde bar ahim, şu öz hakymyzda, hanybada hakynda, hasan hasy bar, şu Allaň ýolunda sabyt gadam gezmekligiň hakynda doga etmeli. Özümiz, hanybadamyz, Ýa Allah sen istigamat ber, towfyk ber, biz gaýym seň ýolunda duraýly. Hawa. Inna qala sawfa astagfiru lakum rabbi Ýakup aleyhisselam aýtdy diýä. Geljekde men size istigfar talap eden öz Rabbymdan. Innehu huwal gafurur rahim. Bişek Allah meniň Rabbym näme? Gafurur Rahim bagşandaw mähriban. Onam şondan tamam kerwen baryp ýetýä, jaýlaşýarlar. Bar ýok ýüki zady gurup-da 93 nefer bolupdyr şo medende bolupdyr we hemmejekleri Müsüre garşy gaýtýarlar. Bu tarapdan-da Hazreti Ýusup aleyhisselam bilen öwünden çykypdyr. 4000 leşger bolup. Bir patyşadan patyşa. O lokon leşger ýaňkylaň öwünden sylag hormat edip çykýar. O şo suratynda dädesine ulakan bir sylag hormat etýär. Inşallah Taala indiki jelese Allah Taala towfik berse, şol indi ahyrky jelese inşallah ondan soňra ýene maslahat bilen öwe gider. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.